Wagyz-nesihat däl, bir nokteler. Deslapkysy, Eý ulukan adamlar! Oglan-uşakly adamlar! On ýyl, on ýyl-ha hiç zat däl-ha, ýüz ýyl däl-ha, on ýyl mundan ozaldan şu mahal parh etdi. On ýyl mundan ozal şaýat bir gyz oglan gelin boljak bolanda şaýat bir topar zat aýdylmelä bolsun. Emmä indi hala gyzymyz tähsilkärde bolsun hala bisowat bolsun gelin boljak bolanda öwde oturdyň. Jan gyzym men saňa aýtjak zadym bar otur diý. Näme diýip zendigiň ýoluny öwredilmeýär gyzlara? Äriň beraberine şu tüýsli bolarsyň diýmeli. Gaýneneň menen bir öýde ýaşaýan bolsaň şu tüýsli bolarsyň diýmeli. Elti bolup ýaşaýan bolsaň bu tüýsli bolarsyň diýmeli. Bir öýde kän üýşüp ýaşaýan bolsaňyz şu tüýsli bolarsyň. Bir rahy zendigi aýdylmaly bolar ahym. Haçan muşkiliň bolsa öýe zeň ur diýmek hakyl däldir. Ol terbiýet däl ol. Oňa gyzyň gowurmak, ogluň gowurmak diýilmeýär. Gyzymyz gelin boljak bolanda, oglumyz öýlenjek bolanda oturyp aýtmaly. Oglumyza aýtmaly, jan ogul diýmeli. Bilýäňmi diýmeli, eliňdäki amanat-ha diýmeli. Hudaýyň adyny tutup bir bendäň gyzyny öýe getirýäň diýmeli. Hudaý üçin sakla, Hudaý üçin güldür, Hudaý üçin hoş saklajak bol diýmeli. Hulasa, men oň juz'iýatyna girsem uzaklaşjak, ýöne ýene-de aýdýan, oglumyz öýlenmäkä, gyzymyz gelin bolmaka bir oturyp ýa özüňiz aýdyň, ýa öýüňizde ýa hemsaýaňyzda birine aýtdyryň. Ýok kim aýtdyrjagyňyzy bilmeseňizde men taýýar. Şo ogul şo gyza aýdylmaly zat men özüm aýdyp bereýin. Men hyzmatyňyzda. Kän zindigile dogruljak bir azajyk tertip aýdylsa terbiýet aýdylsa. Ulalýa gelin bolýa gitýä bir gün bolmaka zindigiden hasta boldum diýä. Ulalýa öýlenýä zindigiden hasta boldum diýä. Pahyra hiç zat habary ýok. Ine bir deslapky nokta boldy üstünden geçjek. Ikilenjisi Eý jemagatlar! Diliň mes'uliýeti. Ine zeban. Men bu dilim tutýanym Pygambarymyz aleýhissalam bir wagt gowy görýän sahabasy Hazreti Muaza diýipdir, meni gözle diýipdir. Dilini tutupdyr, şyňy gaýym bol diliň diýipdir. Tamam din, haj etmek, ahunçylyk, karyçylyk, namaz okymak, hatm okymak, ihsan, gowulyk, sadaka bermek, hemmesi diliň daşyndan aýlanýar diýipdir. Ehom şi gürrüň näme? Ogul-gyza terbiýet bermeli. Äý gyzym diýme. Ine gözleň jemagat, şi eliň mes'uliýeti bar-da, men şuny bulap bilerinmi? Başarmaryn. Eliň mes'uliýeti bar. Diliň-de mes'uliýeti bar. Men dilimi halanymy bulap bilmerin ahym. Hala gaýynene gaýynatadan, hala körekenden, hala arkasy ýok bolup duran gelnime, hala gyza, hala hemsaýa, hala ahuna, hala karyýa diliň gaty mes'uliýeti bardyr. Men oň aýatlaryny, hadyslaryny okysam, onda men nokta bolmaýar, bu wagyz uzaga çekýär. Saçagyň başynda ogul-gyzymyza aýtmaly, Jan oglum, jan gyzym diýmeli. Ine aňsatjak. Aýdyp-da bilmesek, meň şikefim eşitdiräň hala zeft bolup otyr. Şi diliň mes'uliýeti bardyr, halan ýeriňde bulap durma diýmeli. Türkmen paçawlady diýýärler, paçawlap durma diýmeli. Gerek zadyň kepli diýmeli. Gerekmejek diliň menen arkaň ýüküni kyýamadyňa-da, dünýäňe-de köpeltme diýmeli. Nagadar öýlerde awy dil, yzaly dil bilen gelinler aglap gezipbe. Ne muny bir ýaňa şikaýat edip derdini açyp bilýä. Ne muny daýa aýdyp bilýä, ne muny ämüwe aýdyp bilýä. Ne muny sabyt eder ýaly datgüsterilerde baryp häl etip başarýa. Pahyr ýanyp, gan aglap geçiripbe-de. Näme diýip musulman beýle bolmaly? Ýa gaýynene şeýdip aglap geçipde, ýa aýal dogan şeýdip aglap geçip, ýa zenana aglap gezipde äriň kefinden, ýa är aglap gezipde zenana, men gürrüň köpeltmäýin. Diliň mes'uliýeti Hudaýyň ýanynda agyrdyr. Muny. Bi şu mahalda men şu gürrüňi aýdýanymyň peýdasy ýok. Öýde terbiýete salmaly. Äý gyzym diýmeli, äý oglum diýmeli. Salam öwretýäs-de, biri gelse, bar öňünden çyk, salam ber diýmeýäsmi? Şu diliň mes'ulyýeti bardygyny düşündirmeli-le. Elli-altmyş ýaşynda zenanlar bar. Suhanallah, suhanallah tesbih sanap dur. Öýde-de dili bilen gana bulap otyr öýi. Hudaýdan gorkmaly dälmi? Ine diliň mes'ulyýeti. Ine on dagyga bolmaka men ikilenji nuktäni töketdim. Dört nokta üçülenjä geleýli. Üçülenjisi ogul-gyzymyz ibtidaýy okyýan bolsa, ýa öz kişijik, ýegenjik, her kim bolsun ki terbiýet berseň eser etjek bolsa. Şi rahnamaýy ýa geçer ýa geçmezde, Häý oglum diýmeli. Äý gyzym diýmeli. Gaýrat et, ogrynça bir iş etme diýmeli. Kaşka meň şu aýtýan zadym bir jahany bolup dünýe boýunça jamiýe islamide-ha, jamiýe beşeriýetde ýaýrap dursaýdy daş keple. Ogrynça bir iş etmek adamy mydam estrese salýandyr. Ogrynça bir iş etmek, bir gyz oglan, bir erkek oglan medersä gitýä gelýä, ýa danyşgasyna gitýä gelýä, ýa bazaryna gitýä gelýä. Şu ýolda ogrynça bir iş etse, öýde çaý-suwdan lezzet alyp başarmaýar. Öýde ene-atasyndan lezzet almaýar. Öýde saçakdan lezzet almaýar. Öýüň mähebbetinden lezzet almaýar. Näme diýip, hemme fikri şo Ogrynça eden işinde-de. Hala ogrynça etýän işi öz ýanyndan gowumyka diýýän bolsun, hala biderekmika diýýän bolsun. Oňam şuň üstünden bireme terbiýet tapdy dämi? Indi oturmaly, indi bi debiristany da geçse. Jan oglum, jan gyzym, ogrynça günä etmäni öwrenişme. Indi günäni agzamaly. Hudaýyň halamaýan zadyny ogrynça etme diýmeli. Özüme-de, siz jowan oglanlara hemmäňize-de aýtýan. Keýp et-de iý, keýp et-de iç, keýp et-de gülüş, derýa git, jeňňele git, seläliklerde oturyşda gülüş, agzaçarda gülüş, fakat halal ýoldan bolsun. Alla ejaza beren bolsun, mydam hotjatyň gaýym bolar. Maňa Hudaý ejaza berdi diýersiň. Gabryňda-da rahat, kyýamatyňda-da rahat, dünýäňde-de rahat bolarsyň. Deliliň bolar ýerek barsaň. Iý, iç, gülüş Hudaýyň ejaza beren zady bolsun. Günä bolmasyn. Hudaýyň ejaza bermedik zady bolmasyn. Mydam mäkäm bolarsyň. Kyýamatda-da aýagyň gaýym basarsyň. Dünýäňde-de aýagyň gaýym basarsyň. Mydam dik ýöreýärsiň. Başyň aşak bolmar. Utançly bolmarsyň. Ine, üçülenji nokta näme boldy? Jan oglum, jan gyzym, ulalyşdy dämi? Şu ogrynça günä edama diýmeli. E, adam ýalňyşýar, günä eder-da. Dogry aýtýaň. Ogrynça günä etmäge öwrenişme diýmeli. Bernamaňda goýama diýmeli. Dumbaledar günäni alyp gidama diýmeli. Uzaklaşdyrama diýmeli. Türkmençe aýt. Eger ogrynça bir günä uzaklaşdyrsaň, öýüň ýykylýandyr diýmeli. Türkmen oňa öýi ýykyldy diýýär. Soňram birden bir zatlar ýüze çykýar. Haý-eý diýip ýüze urup oturanyň peýdasy bolmaýar-da. Oňam Karyjan bir iki dagyga sataşjakdym diýeniň peýda etmeýär, tamam bolýar-da. Tamam bolýar oňam. Oňam tamam bolýar. Tamam bolandan soňram suw başyňdan aşandan soňram şena uranyň peýdasy ýok bolýar-da. Suw biliňde ka çykmaň bernamasynda bolmaz. Ýöne muny aýdaýyn, wagtym bar meň häzir. Eý jowan oglanlar! Eý musulmanlar! Şu dünýe boýunça tamam mezahebi islamyda, tamam firkahaýy islamyda bir meselede hemme kişi muttefik. Näme meselede? Ine şu meselede. Bir günahny Bir günah. Hamana bir jowan oglan bir günäge mubtala bolupdyr. Oňam şişt öz ýanyndan diýýär, Eý, men nätdirip gezipmen? Men şuny äpberjek diýýär. Merde meýdan bolýar. Hudaýa ýalbarýar. Hudaýa men şuny äpberjek diýýär. Tarapyň-da ýüzüne galmaýar. Şuny äpberse-ba, ýüz gezek haja gitip gelenden şuň sogaby kän-de. Ýüz gezek Kuran hatm edenden şuň sogaby kän-de. Ýüz gezek hatma şirket edenden ýaňky günäni äpbereniň sogaby kän-de. Ýüz gezek sadaka berenden ýaňky günäni äpbereniň sogaby kända. Meň şi kefime tamamy firkahaýy islamy muttefykda. Gaýgysyz aýdyberiň. Men şuny gaýgysyz aýdýan. Bir gonany äpbermek ärzeşli Hudaýyň ýanynda, tä milliard has sawap iş etmeden. Nagat mana gürrüň. Aý bolar diýip goýaýly bu gürrüňi däl-la. Mäkäm gürrüň. Hefteýi ýek bar Kuran hatm et. Ony goý kenarda, bir günäni äpber müň ärzeş känna. Gaýta aýdaýyn. Hefteýi ýek bar Kurany hatm et. Şuň sogabyny bir ýerde goý. Emme bir öwrenişen günäň bar. Men Hudaý üçin şuny äpberjek diý. Şuny äpber müň sogaby ondan känna. Indi galypdyr maňa we saňa-da. Şu gürrüňde içerik düşündirip hanybada terbiýet bermeli. Bir gelin, gyz oglan gelin bolandan gelin bolmaka zehninde bar bolmuş adamsyndan ogrynça bir iş etmeli dälligi. Zenanasyndan ogrynça bir iş etmeli dälligi. Zat saçagyň başynda bolsun diýip. Ozal terbiýetinde bar bolsun. Emma bir gelin bagyşlaň aýdýan, şu wagzy eşitse, pikir etmeýän beýin rahat täsir bol, täsir alsyn. Näme diýip ozal terbiýetinde ýokda. Ýa gülüp sowar, gülmese-de bilmän şyk bolar, ýa-da zat tapmasa ahunyň özüne dil degirer. Näme şo kefi gulak asmajak bolýada. Ozal terbiýete salmaly. Birnäçe zat bar, tribonyň elinden gelýä. Birnäçe zat bar, tribonyň elinden gelmeýä. Ýaňky zat tribonyň elinden gelmeýä. Öýde terbiýet berilmeli. Jan oglum, jan gyzym diýip aýtmalylar. Ine üç nokta tamam boldy, dördülenjisi mahsusan erk adamlaň gürrüňi. Näçe wagt bari ýadymda bady, türkmen doganlama ýadygäri edip aýdaýyn diýip meselesini kän adamlara kän zenanalaň zehini harap inşa Allah şu gün Gadyr gijäň hormatyna iki dagygaň içinde hyzmatyňyza açyklap aýtyp bereýin. Oda näme mesele meseleýe taadduduz zewjat. Bir adam iki zenana, üç zenana we dört zenana almagy barada. Gowy etseň hawasyňyzy jem ediň. Hudaý Taala Kurany Kerimde Sure-i Nisa'da aýdýar, Fe in hiftum alla ta'dilu fewahideten. Allah näme diýýär? Kuran aýdýar, Eý bendelerim! Eý erk adamlar! Eý erk adamlar! Eger gorksaňyz, adalat edip bilmerin diýip, men Hudaý ejaza bermeýän iki zenanany almagy, bir zenany almaly diýýär. Ýagny näme bir adam bir erkek meger gorkarmy adalat raýat etmeden bir mert jowan oglanyň soragy indi şi. Ine jogabyny aýtyp bereýin. Ýagny äwwelki iki zenany aljak adamyň äwwelki şerti äsaby salem äsabyna musallat adam bolmaly. Her musulman öz äsabyna musallat dä bolsa. Ýene men iki zenany aljak diýse, şol adam zalym, şol adam günäkär, hem dünýesini we hem kyýamatyny ýakýada. Dört-bäş şert aýdaýyn, gowjetden gulak asyň. Bu fakat äwwelin şerti. Ýo, mende erki adam, Hudaý maňa ejaza beripdir. Hudaý ejaza berenak. Hudaý ejaza beren adamsy Äwwelkisi äsabyna musallet adam bolmaly. Äsabyna musallet dä adam bolsa, ýagny näme, men, bagyşlaň sada açyk aýdaýyn türkmen-dä. Ýagny bir zenanasy bilen mydam galmagallaşyp duran adam bolsa, şol adam hiç wagt iki zenana saklap bilmeýär we şol adam iki zenana alsa, zalym we günäkärdir. Oňam bi näme etýä, öňküje günden-de galýa, ondan-da, ondan-da, özünden-de oglan-uşagyny agladyp, bir ýaňa gaçyp gidesi gelýä-de. Bir boldy. Ikilenji şerti, müdiriýeti gaýym adam bolmaly. Hala bir adam äsabyna musallatmyşdyk, müdiriýet diýýäniň özi bir elm, özi bir mäkäm bir kanun. Meselem, bir erk adam, Bir medresäň içinde şaýat muallim bolup başarsyn, şaýat müdiriýeti başarmasyn. Şähriň içinde, keşweriň içinde, jahany zatda müdiriýet bir gürrüňdir, erk adamlyk başga gürrüňdir. Äsabyna musallat dämi? Ikilenji şerti näme? Müdiriýeti bar adam bolmaly. Iki zenana, üç zenana, dört saklamana müdiriýeti ba bolmasa, men fakat Beonwaneýinki men bir erk adam Hudaý maňa ejaza beripdir diýse, şol adam zalym we günäkärdir. Ýalandan äwwelki zenanasynyň-da ömrüni ýakyp, ikilenjiň-de ömrüni ýakyp, özüniň-de ömrüni ýakyp oglan-uşagyny agladan galar. Iki şert boldy. Üçülenji şerti elmi bar bolmaly. Elm, alem bolmaly. Ýagny näme alem bolmaly? Ýagny Muhammed Resulullah aleýhissalam dokuz zenanasy barmyş. Şo pygambarymyz haýsy ýol bilen saklaýanmyşdyk, şony bilýän adam bolmaly. Gaýta aýdaýyn, üçülenji şerti näme boldy? Alem bolmaly. Muhammed Resulullah aleýhissalatu wessalam zenanasyny näjire saklaýanmyşdyk, şony bilmese, özüm bilerin men diýip alsa, şol adam zalym we günäkärdir. Üç boldy. Dördülenji şerti belli, göwresi salem bolmaly, maly ba bolmaly, ejaza bermeli. Bäşilenji we ahyrky şerti. Äsabyna musallat, müdiriýetine ökde, elmi-de ba, maly ba, jany-da sag, hakylynda-da kamyl adam bolmaly. Zereň adam bolmaly. Şi şeraet bolmany, Hudaý maňa ejaze berdi diýip aýtsala, galat aýtýar we ýalan aýtýar-da. Diýendir. Men din tarapdan, islam tarapdan dinimize zerbe urmazlar ýanak, Kurana dil degirmezler ýanak açyk türkmen doganlarymyza ýädigäri edip aýtyp berýän. Emma bir adam müdiriýeti kamyl bolsa, äsabyna musallat bolsa, elmi ba bolsa, maly ba bolsa, jany sag bolsa, hakyly-da kämil bolsa, Hudaý şoňa ejaza berýär dört dänäni. Ondan bäri ol adam hem zalym, öz ömrüni ýakýar, äwwelki zenanasynyň ömrüni ýakýar, soňrasynda ýalandan öýüne getirýär, oglan-uşagyny agladyp, dünýede-de, ahyretde-de gaty günäkär bolar. Ine dört nokte, men tamam edeýin, wagtym-da tamam boldy, nagat edep bilen niçe müň nefer bolup otyňyz, biri gymyldana, biri kepläna, Hudaý Taala siziň hem dünýäňizi, Hem ahyratyňyzy abat etsin. Allah zendigiliňize bereket bersin. Içeriliňiz bilen gülüp zendigiňizden lezzet alyp ýaşadyňyz. Eziz watanymyzda emniýet, mähebbet, ittihat mydam ýöräp dursun jan Hudaý. Indi bir Alham üç kulhuwalla okaýaýlyň. Il-günümize doga edeýliň. Watanymyza doga edeýliň, tamam oturanlaň umydwarlaryna doga edeýliň, tamam musulmanlara doga edeýliň. Auzubillahi mineşşeýtanirrajim okaberiň.